Häkimetler ýokary we orta hünär okuwjylarynyň talyplaryny, mektep okuwçylaryny, çağlar barlaryny gatnaýan körpeleri, galibetde büdjet işgärlerini şol sanda mugallimleri täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk çärelerini mejburi çekip başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle ýagdaýlar barada Mary welaýatynyň hemde paýtagat Aşgabatdan maglumat berýärler. Marynyň welaýat merkezinde 13-nji dekabrda täze ýyl bayramçylygyna bagyşlanyp döwlet telewizionasyny ýadyk etmek maksady bilen bir köpçülik çäresi geçirilipdir. Çäre çekilen adamlar ak köýnekge, ak kurtka, ýaşlar kellelerini ak başgap giýmelediler. Bu egneşikler çäre gatnaşýanlaryň öz harajatlarynyň hasabyny satyn alyndy. Diýip büdjet işgär edýär. Gyzlar da oglanlar da hökman ak kurtka giýmeli, köýnek, balak we başga apýaly beýlik egin eşikleri hem ak renkde bolmaly. Bu lubaslar ýüzlerçe manat çykdyjy talap edýär. Üstesine welaýat häkimligi ähli lubaslaryň bir tikinçilik öýüne tikilmegini buyruk beripdir. Bu eşiklerin her haýsyny ortaça 600 manat çykdyjy edilýär. Diýip döwlet telewizionasyna niýetlenip geçiren bayramçylyk çäresiniň gatnaşyjy saýdýar. Mar şäheriniň Molenepet köçetiniň uruny geçiren bayramçylyk tabarasy serarly. Bu köçü anyny bir sagat çemeti möhlet bilen ýapylypdyr. Bu ýagdaý beýlik köçelerde ulagdykmyşlyklaryň döremegine getirdi. Türkmenistanyň büdjet işgärleri talyplar, okuwçylar, çağlar baglaryny gatnaýan körpeler döwlet guramaçylygyny geçirýän köpçülik çärelerini bayramçylyk tabaralarına mejburi çekilýärler. Bu ýagdaý ýurtda geçirilýän her bir ýyl bayramçylykda ýurduň tas ähli sebäpleriniň bir meňde şäsiýeti eýe bolýar. Azatlyk radiosynyň paýtagatdaky habarçylary ýetip gelýän täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk çäreleriniň çäklerini mugallimlaryň hem üstüne goşmaçy wezipeleriň ýüklenip başlananyny aýdýarlar. Ýurdun 44 metr bolan baş arçasynyň ışıklary 14-nji dekabrda paýtagat Aşgabatda dabara bilen ýakyldy. Bu arça paýtagat ýaşaýjylaryň arasyna prezident arçasy diýip adlandyrylýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Arçavyl şaýorunyň ugruna ýerleşýän baş arçanyň töweregini 10-njy dekabrdan beri nowbatçylygyň ýoly goýulanyny aýdýarlar. Mugallimler bu nowbatçylykda polisiýa işgärlerine ýardamçy belenipdirler. Nowbatçylar arçanyň bedegileriniň jäjeklerin alynmagyna ýol bermeli däl. Mugallimler nowbatçylyk çekýän polisiýa işgärleri bilen bilelikde jeňmeçilik tertibine gözegçilik etmeli. Diýip Aşgabatda çeşme aýdýar. Büdjetden aýlyk alýan we başga hünäri bolmadyk mugallimlaryň hökümetiň dilden aýdýan görkezmelerini ýerine ýetirmekden başga çykylgyzy bolmaýar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Täze ýyl bayramçylygyna mugallimlaryň polisiýa işgärleri bilen bilelikde nowbatçylyga çekilmegi öňki ýyllarda hem gaýtalanýardy. Türkmenistanyň talyplary hem de okuwçy ýaşlara täze ýyl bayramçylygyny bellemelik barada öňünden duýduruşlar berilip başlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýam geçen aýda paýtagat Aşgabatda mektep mugallimlarynyň bilim ministrligine ýiberen bir ýörüýte görkezmä salgynyp okuwçylary täze ýyl agşamyna bayramçylyk bellenilmegine garşy duýduruşlaryň berilip başlananyny habar berdiler. Şonu ýokary sınıp okuwçylary özlerine goňşular, dogan garandaşlar bilen bayramçylyk bellemegin şerede täze ýyl ertekleriniň baş gahrymanylarynyň Aýaz babanyň gar pamygyň keşbini geýip köçelere çykmagyň, pirotexnikalary partlatmagyň, bengal çyralaryny ýakyp şatlyk şowkun etmegiň gadagan edilýändigini duýdurulanyny aýtdylar. Ýygnaklerde hökümet tarapyndan kesgitlenen ýerlerde täze ýyl arçalarynyň goýuljakdygy, raýatlaryň diňe şol ýerlerde bayramçylygy bellemegine ruhsat beriljekdigi aýdyldy. Munyň ýa-da habarçylarymyz dekabryň başlaryna Mary welaýatyna ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň talyplaryna täze ýyl bayramçylygyny bellemelik barada dil hatlaryň ýazdyrylanyny habar berdiler. Azatlyk radiosu maglumatlary boýunça häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň täze ýyl bayram maşgala bayramçylyk hökmüne giňen belenip geçilýär we 1-nji ýanwar ähli edaralarda iş güni däl diýilip oglan edilýär. Halk maslahatynyň başy Gurbanyl Berdimuhammedow şenbe güni Arkadaş şäherine iş saparyna amala aşyryp bu ýerde guruluşyk işleriniň barşy bilen tanyşdy. Yerli ýaşaýjylar tas her hepde gaýtalanýan iş saparlarynyň dowamyny şäherde howpsuzlygyň güýçlendirilip hereketiň çäklendirilýänini aýdýarlar. Berdimuhammedow köpetaň etegine bina edilen şäherde alınıp barlayan guruluşyk işleriniň meýilnamasyny ýakyndan sinýär. Soňky wagtlarda ýygy-ýygydan gaýtalanýan şeýle saparlar täze şäheriň ilatynyň hereketiniň çäklendirilmegi bilen utgaşýar. Olar Berdimuhammedow şähere gelende özlerine hatda hepşgeden garamagyň hem gadagan edilýänini aýdýarlar. Arkadag şäherine gelmeden tas bir sagat çemeti öňürti yerli ilata ýaşaýyş saýlaryndan daşaryk çykmazlyk duýdurulýar. Hatta pencereden garamaklyk hem gadagan edilýär. Diýip Arkadaş şäheriniň ýaşaýyjy taýýar. Türkmenistanyň Gurbanyl Berdimuhammedow öýüt başlangyçlary esasyna döwlet serişçileriniň hasabyna bina edilen täze şäher 2023-nji ýylyň 29-njy iýunynda açyldy. Häzirki wagtda bu şäheriň ikinji tapyrynyň guruluşy dowam edýär. Berdimuhammedow soňky wagtlarda tas her hepde diýen ýaly Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyryp şäherden nazaryny sowmaýar. Onun arassaçylyk işlerine çenli öz gödökçülüğünün aslında saklaýar.
Deyip arkadagly ýaşaýjylar aýdýar. Çeşmelere görä Gurbanuly Berdimuhammedow arkada şäherine iş saparyny amal aşyrandan soňra bu şäheriň golaýyny ýerleşen ahal teki atçylyk toplumuna baryp görýär. Atçylyk toplumundan soňra ol arkada şäherine Aba Anaýewiň adyny götürýän kottejler toplumuna baryp görýär. Adatlyk radiosynyň çeşmelere Berdimuhammedowyň ýakyn töwereginiň käbir agdalarynyň bu toplumnaky jaýlarda ýaşaýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Gurbanuly Berdimuhammedow geçen hepdeniň ahyryna hem bu şähere iş saparyny amal aşyryp şäheriň ikinji tapgyryna gurulşyk işlerinin barşy bilen tanışdy. Şeýle ol bu taparyň çägini arkada şäherine berilen soňky halkara syýraglar bilen tanışdy. Şäher häkimi gurulşyk işleri boýunça komitetiň başlygy bu beýleki resmiler bilen duşuşdy. Ex-prezident döwlet komitetining başlygyndan şäheriň ikinji tapgyrynyň gurulşyk işlerini çaltlandyrmagy hem de lukmançylyk klastery boýunça daşary ýurt maýatyny çekmegi talap etdi. Döwlet metbuatyna görä arkada şäheri Awstriýanyň Wien şäherine Ýewropanyň hili barlyklary boýunça jemgyýetiniň hili boýunça barlygyny we guwanamalaryny munasip bolupdyr. Şeýle resmi habarlarda aýdylmagyna görä täze şäherde bina edilýän lukmançylyk klasteriniň önümleri halkara derejede hasap alınıpdyr. Berdimuhammedow iş saparynyň çäklerini Türkmenistany köp sanly ýyry gurulşyk tasmamlaryny ýerine ýetiren buýuk fransuz kompaniýasynyň Türkmenistanaky wekili bilen hem duşuşyp hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşypdyr. Mundan Adatlyk radiosynyň habarçy Aşgabatda ýazgyda duran gruply adamlara telekeçleri arkada şäherinden 300 çemeti ýaşaýyş çaýyny satyn almagyň talap edilenini habar berdiler. Bu şäher 2020-nji ýylyň dekabryna Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Ahal welaýatynyň idare ediş merkezi hökmüni eglan edildi. 2023-nji ýylyň martyna Türkmen kanunçylygyna laýyklykda döwlet ähmiýetli şäher statusyny eýe boldy. Media maglumatlaryna görä şäheriň birinji we ikinji tapgyrlarynyň gurulşygyna takminan 5 milliard dollar çemeti maliýe serişdesi sarp edilýär. Synçylar täze şäheriň arkadaga atlandyrylmagyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultunyň dawaralandyrylmagy hökmüne häsiýetlendirdiler. Şäheriň gurulşyk işleri ýurtlyk ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän pursatlaryna gawat geldi. Mundan öňki şu ýylyň maý aýyna şäheriň häkimi çalyşylyp bu wezipe mejlisiň öňkü başlygy Gülşat Mämmedowa ananyldy. Öňkü häkim Şahmuhammed Durdulyýew saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden boşadyldy. Arkada şäheriniň ençeme ýaşaýjysy berk gödäwçilik we ýygyderli gaýtalanýan hereket çäklendirmeleri sebäpli özleriniň bu ýerden jaý satyn alanlyklaryna puşman edýänliklaryny aýdýarlar. Moskwada olan partlamada Orsiýetiň ýadyry, biologiýa we himik gora güýçlerini RKHB-de serkerdelik edýän ýokary derejeli ofisier öldürildi diýip Orsiýetiň derňi komiteti aýtdy. General-leytenant Igor Krylov we onuň kömekçisi 17-nji dekabr güni ýerden Moskwadaky binanyň girilgesiniň taş ýyşigine goýulan skuterde gezlenen bombanyň partlamagy netijesinde öldürildi diýip komitetiň beýanatyny aýdylýar we bu hadisa boýunça derňi güýçleriniň açylanyny habar berilýär. 54 ýaşly Krylov Orsiýetiň 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina garşy başlanan giň ýerimli uruşynyň başyndan bäri görnetyn kastedişlikde öldürülen iň ýokary derejeli Rus harbysy diýilip bilinýär. Kreml Krylowyň ölüm barada açyk düşündiriş bermedi. Ýöne Dmitri Medvedew, Orsiýetiň howpsuzlyk keňeşiniň başlygynyň ornatary, Ukraina ýolbaşçylarynyň gutulgusy haklaşyk bilen ýüzbeýiz boljakdygyny aýtdy. Bu hüjümüň jogapkarçylygyny resmi taýdan hiç bir tarap öz boýnuna almady. Emma partlama Ukrainanyň bu howpsuzlyk gurulunyň gurunan ýörüýte operasiýasynyň netijesi boldy diýip Subudaky bir çeşme Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna aýtdy. Subu Rus güýçleriniň Ukrainadaky uruş wagtyny Krylowyň ýolbaşçylyk astyna himik ýaraglary tasdan 5000 gedek ulananyny öňe sürdi. Baýdylýanlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Ýöne Kiýew aýdylmagyna görä Ukraina uruşyna gatnaşan Rus resmiýlerini we harby ofisiýerlerini nişana almak we olaryň janyny kastetmek kampaniýasynyň arkasynda durýar. Bu waka Ukrainanyň Subu howpsuzlyk gurulunyň Ukraina prokurorlarynyň Krylowa garşy aýyplama bildirenligini habar beren günniň ýanyndan boldy. Ukraina häkimetleri bir güniň onuň Orsiýetiň Ukraina esasy sözmegi bilen başlanan uruşda Ukraina goşunlaryna garşy ulanylan himik ýaraglaryň ulanylmagyna jogapkardygyny aýtdy. Krylov Orsiýetde we Ukrainanyň Russiýa tarapyndan basylyp alynan sebäplerini öldürilmeli Rus ofisiýerleriniň we uruşparaz şahsiýetleriň biri bolup durýar. Ol Moskwanyň uruşda ulanýan ganatly raketalaryny öndürýän Rus kompaniýasynyň ýokary derejeli bir resmiýetiniň paýtagtyň daşyna atylyp öldürilenini barada berilen habaryň
bir hepde soňundan öldürildi. Kirillov Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Urus gurlugynyň derňeginiň merkezine Moskwanyň daşynda ýerleşýän we jikme-jiklikleri açylan çäklendirilen desgady görkezilýän şahslaryň biri bolup, Birleşen Ştatlar Orsiýatyň BMG-nyň biologiýa konwensiýasyny bolup, biologi hüjüm ýaraglary programmasyny işläp düzenligini öňe sürýär. Derňek Orsiýatyň döwlet habar serişdelerine görkezilen video ýazgylaryna esaslanýar. Videoda şol wagtky goranmak ministri Sergey Shoygunyň Sowet Soýuzynyň biologi ýaraglary programmasyny möhüm rol oýnan we soň has giňeldilen desgany gözden geçirişi görkezilýär. Kirillov Shoygunyň bu desgany 48-nji merkezi Ilmi Gözleg institutuny gözden geçirmegine ýol başyryk etdi. Derňek komiteti partlamanyň Urus paýtagtynyň Ryazansk prospektindäki ýaşaýyş şaýynyň daş işigini bolanlygyny aýtdy. Bu köçe Kremliň 7 kilometr çemberi günorta günnägoruna ýerleşýär. Orsiýatyň Telegram kanalyna ýerleşdirilen suratlar ýaşaýyş şaýynyň zaýalynyň kapysynyň daşyny garda ýatan 2 jesedi görkezýär. Kwartira binasynyň goloýuna goýulan avtolog şekillerini teljereninden soň Astra neşri bu ulogyň Kirillowa degişli bolanlygyny habar berdi. RKHBZ radioaktiv, kimik we biolog zäherlenme şertlerinde işleýän ýürüýte güýçleri aňladýar. Resmi terjime halyna görä Kirillov Rus goşun tarapyndan TOS-2, Tosokko agyr odaçyş ulgamyny döretmäge we kabul etmäge şeýledi. Covid-19 pandemiýasyna garşy göreşe gatnaşdy. Kirillov we RKHBZ gozgolonlary gözegçilik edici serişdeleri ulananlygy, söwüş meýdanyna zäherli boğuş agentini Kloropikrini ulanan nuwardaky bir topar habar sebäpli oktýabr aýyna Angliýa, Kanada we Täze Zelandiýa tarapyndan sanksiýalar sanawyna giridildi. Angliýa şonu Kirillov we onuň güýçleri bu wagty ýaraglaryň ýerleşdirilmegine kömek edenlikler üçin jogapkar diýipdi. Kreml bu aýplamary esassyz diýip atlandyrdy. Orsiýatyň döwlet habar gurulugynyň tasyň maglumatyna görä Kostroma ýokary harby serkerdelik himiýa goranş mektebini tamamlan Kirillov RKHB'nin ýol başçylygyny 2017-nji ýylyň aprelinde bellenildi. Ondan öň ol radiasiýa, himiýa we biologiýa goranş güýçleriniň baş müdürliginde işledi.